بسم الله الرحمن الرحيم. Ey rahatlygy gözleýän jawan oglarlar. Dinden gaçşak bolup, dini barnamalara şerket etjekkä bolup, öz dünýäsini hawlajak bolup, harsyrjak bolup, her spurjak bolup, jamiä pişraft edipdir diýilýä. Jamiäni Allah Taala näme diýip pişraft etdirdir? Aýa kerimede jogabyny aýdypdyr şo. Ey musulman dogan, zindigi näşeýilber nagadar rahatlanandyr. Nagadar ha deskalar çykypdyr. Nagadar ha musulmanlaryň ýaşaýyşyna refahiyet gawlyk gelipdir. Hemmesi nämeden çyryň gelipdir şolaň? Hudaý Taala aýtdy: "Bela'un min rabbikum azim." Men sizi azmaýyş etjek boldum. Kynçylykda aglap watýaňyz musibet boldy. Wagşy musibetler, kynçylyklar başymyzdan aýrylsa biz Hudaýyň buyrugyna ýaşajak diýäňiz, ýaşajaňyzyn bolsa inde refahiyet berdim diýip şu yıl be yıl almaň pişraft etýän şondan çyrym diýär ulamalar. Aýa kerimede aýdy. Bir 3-4 tanesini mesal öreýli. Deslapkysy. Ekrançylykda nagat refahiyet boldy. Gadymda näzir ekýatdylar, el bilen ekýatdylar. Näçe gün bolýar bir hektaryň özü. Orjak bolanda el bilen ormaly. Ondan sonra güne sermeli, ondan sonra gurtmaly, ondan sonra tayak bilen başyna düşüp onu awratmaly, ondan sonra sawurmaly, ondan sonra buğday, arfa samanyň saman bolýardy. Emma indi näme? Bir saagatyň içinde ýeriň içine aýlana akam desеň ýeriň ekip berýärler. Bir saagatyň içinde de orup arfa etýärler, buğday etýärler, syfalyň syfaly bolýar, samanyň da saman bolýar. Allah Taala şunu näme diýip edipdir? "Ve fî zâlikum belâ'un min rabbikum azîm." Hudaý Taala aýtdy. Men siz rahat ibadet eder ýalyk, bahanaňyz bolmar ýalyk, ay ekinimma, ay tikinimma diýmer ýalyk, rahat buyrugyň içinde ýaşar ýalyk, men size kemmaýyn ýalyk, traktor ýalyk nymatlar berendir hadipdir. Qur'an-ı Kerimde aýdy watyşyny. İkilencisi, ya muamalalarda qadimda muamele etjek bolsaň kän muddet seferler teýedmeldi. Tehran ýalyk ýerden jins aljak bolsaň özüň gitmeli. Telefon mamy, guşy bamy, zat bamy, hiç zat ýok. Oturan ýerinde hemme zady edwatyň, puluň oturan ýerinde döküwatyň. Allah Taala näme diýipdir? "Ve fî zâlikum belâ'un min rabbikum azîm." Muamalaňyza men rahatlyk berdim, siz azmaýyş etdim diýipdir. Oýşulaň muamalalaryny rahat edeň, oturan ýerine hemme zadyny ferahem edeň, wagty ezafa gelsen bir buyrugyň içinde ýaşasyn diýipdir. Bir namazyň wagtyna bahanasy bolmasyn. Ya üçüncüsü, ibadetlerde Allah Taala'nın buyrugyny bitirmeli bolanny nagadar ha imkanat alym ewe gidipdir. Qadymda hemme ýaşullamaz, hemme mescide gatnaýarlar, giýjäň bir wagtynda melek ýatyp bilmeýärlemişdik. Mescidde adan çekilmeli bolangu ýok, zat ýok. Adançyň sesi gatrak bolsa ýene ganymat. Ýuwaş bolsa, ay wagt boldumka, namazdan galam aýlyp, qadymda giýjäň bir wagtynda melek oýaly ýatylýarmışdyk. Emma Allah Taala imkanat goýupdyr. Owaň hem saýasyn turup duran nimetler bize beripdir. Şu goýşy bennem ýatsyn giýjesini oýaly okurrak geçirmesin, rahat yatsın göreýli. Rahat yatandan sonra adan çekiler, öýüne de eşdiler, ondan sonra ewurlik gelamaly bolar. Namaza ýetişamaly bolar. Nygmat berdim göreýin näp diýipdir. Dördüncüsi, irtibatat kısmatdan. Qadymda sile-i rahm raýat etjek bolsaň, dogan garnaşlaryň bilen mehabbetilje boljak bolsaň, diýe ýalyk, at ýalyk men o nagadar ha mesafete gitmelimişdik. Emma indi gitseň aýaň etagine ulhan nimetler goýup durmaşyn ýalyk. Qadymda 3-4 günlük ýoly 1 sagatda gidip gedilmeýär näme. Beter ýaltansaň, guşy ýalyk, mobil ýalyk Allah Taala refahiyetler bermändirmi? Oturan ýerinde keyfet mehabbetleşip oturmaly. Allah Taala "Ve fî zâlikum belâ'un min rabbikum azîm." Ulhan imtihana sallam siz diýipdir. Rahat ýaşarsaňyz, gapdaryňyzdan bahanaňyz bolmasyn, Hudaýyň buyrugyndan çykar ýalyk. Ay men musafirete gitjek aham, gelemde bir zat eden. Ay men muamele etjek, gelemde bir zat eden. Ay men ekinimma, ay men tikinimma, ay falanymma diýip bahana etmerli ýalyk. Şolaň zindigisini bagat rahat etdim. Bahanasy bolmar ýalyk diýipdir Hudaý Taala. Özü de imtihandan çyrym. "Ve fî zâlikum belâ'un min rabbikum azîm." Allah'ın imtihana salwatynykdyr. Ya asli refahiyeti ki gurrun edip ýaş döküp aglamaly refahiyetimiz. Dini refahiyetler, dini rahatçylyklar. Qadymda ulumy dini öwrenjek bolsa, ahum boljak bolsaň, öz ýurduňa men namaz öwredin, dehret öwredin. Öz ýurduma bir ulumy dini ýetişdireýin diýjek bolsaň, 2000 kilometr şundan gitmelimişdik, loňgullap diýe bilen. 2 heftelap ýoly bolýarmışdyk.
Öz yurdumuzda howza-haýy ilmiýe ýokmuşdyk medreseler. Bay ýaşylymyz aglaýanmyşdyk. Wagt öz ýurtlarymyzda da şu ilim öňü besse-de. Bir zamana bolar öz ýurtlarymyzda da hijra aslar keyf edip bana mal bolar. Oglanjyklarymyz okuda mal bolar. Okuyacak bolsak hiwa ýalak ýere gitmeli. Wagt şu Türkmen sahrada da bir howza-haýy ilmiýe medreseler dörese da diýip gadim akçak kesen ýaşylymyz ba Allah Taala buň kun beripdir. Öýüň diýbine olakan menniýän hüjreler ba. Bark öwreni bermel bahanaň bolmaly de. Ay men namazym dogurulajak, hüjre ýok diýmeni hiç bahanamyz ýokda. Näme diýip Allah Taala sen rahat ibadatine eder ýalak, ulu medinen kasb eder ýalak hüjreler goýupdyr. Hüjreň içinde olakan alim täsirçiler goýupdyr. Hem mollalaryny ýetişip, ondan daşgary sual jawap bolsa, meşweret bolsa, toý bolsa, wagyz bolsa, näme bolsa hemmesine ýetişip duran mehraban bolup, gadymda da bereketli ilmler özi gazanyp, kynçylyk muğalarda gijesin günnüýde bay kitap gözläp, men kowmuma elinden tutýanlardan bolaýyn. Sual jogaplaryna müşkil bolmasyn. Näme zady ewimizde dursa, şon hal etýänlerden bolaýlyp, toýuna ýasyna bir bereket bolup, din diýanet bilen Allah Taalaň buyurýan formalyny ýaşar ýalak diýip, nagadar ha gadym çyralan diýbine zähmet çeken täsirçilerimiz aramyzda baki. Allah Taala kıyamatda soracak ha ve fi zalikum bela'un min rabbikum azim. Allah'ın imtihana salyan iptir. Refahiyeti berwatin. Kıyamata qazanar ýalak dipdir Hudaý Taala. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.